Hormatly tamaşaçylarymyz indi size birat görkezjek. Aslında men aranlarda makan görkezmeni halam yok. Ýöne ören peýdali. Aslında berde görkezmeň sebäbim has başlarak belki iýen badyram. Ýöne mene birinji edek görýän şeýle bolady. Ýani 4 ýylda öğrendim. Aslında Türkmenistany muny metançyn daşyrypdy, özümizde ýasap getiripdi. Telekeçilerimiz pulam adam biler, o ideýada bolup biler. Manaranda näder görkezler ýütüp telefon salýar şöýri. Nimänem sal bolmaýan kagazlarym. Manaranda berdäki man deňizlerde gideňizde telefonuňyz öňe bolýar ýa-da dokumentleriniz ýene oratlaryňyz näme etseňiz bu nokta kenarda da dormasyn goýasyň gerenok. Esas dokument pul ýene barda şo mesajlarda. Iňe hasada men otel kart bolýar. Şonu o zaman kaptanına bir 5 mançı kaptanına bolsa, birden plyajda gerek bolsa diýägine. Şoda ne işe yarayacak bolýar. Ne bilen birinji eder ulan görjädir. Şeýle salýly, bilişmede göre suw geçirmeliler. Birinji, ikinciden YouTube kamera şekilde ýatyp kameraň näme ýapmadan kagaz. Epanokda mı? Ne kağıdında hazır üsün nime Yunus'un boyla da haryalar. Birinci edek bağırlak görecek dedim. Şeyde bəyədir, Yunus bəyədir, havuzun içine girip görkezsin. İnşallah telefonu su geçmez de deyili ineleken. Nədir? Şimdi bağırlak görüyoruz. Boyununa da kolum. İneleken. Yunus şu an baş. Hazır videolarım gösterecek şu an havuzun içinde. Birinci edek bağırlıyat dedim. Telefonun başına da attırmaya ümit edeceğiz. Yunus havada yeri oğlum ne? Tuva sar tuva. Tuva sağlanacak. Ya, yine suyun içine sarlık. Onu yapacağız mı? Yan kaçışmayarak bu dağdan qav tarafı. Yine dengde gidendi. Esas telefonunu näme etseň, yeter suyun aşağına video çekecek bolsaň, mesela şu blogerler atlara. Ýöne ýene diýen, ýen bara murtlar, ýok bolsa da ne telekeçirmeden pikir. Ine şeýdip, mundan ýasadyp biznes etmelerle o pikir men turunça peýdal pikir. Sonuçta paylaşalıyız. Nädir alıp görýäs. İnşallah ýene öwredek. Ne çıkarıyor Fedir? Ne telefonu su gelmedi değil mi oğlum? Yok buğru. Ne leken telefonumuz buğrucu. Ne şeyle. Mesela kağıdımız burayla. Sen öyle değilim öyle. Kağıdına bile. Öğlen. Makul, Atavatan TV. Ne leken. Şotandan kağıdlı ne? Aman bir de peýdalik gördük. Hep olur. Denizin yanında bağlak görürüz. Nedir? Havuza bağlak gördük. İnerken şu fikri haradasanız yine eğer biznes etbilirsiniz. Evet, şeyle